98-nji jelese dersi Suneni Tirmiziden. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina seyyidil enbiya'i vel mursalin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Geçenki jelese dersde Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemiň mübarek hadisini okuduk. Ki ýahruju unukan minen nari ýewmel kyýame. Ertir kyýamat güni jähennemden bir bölek ot jähennemden juda boljak. O şeýle bir ot boljak ki, oň iki däne gözi boljak, ot bolup iki däne gözi bilen görjek, iki däne gulagy boljak, gulaklary bolupdy eşitjek, we lisanun ýantiku, dili boljak keplejek. Şo bir bölek ot, bir ulukan bokurdak ýalak, aňyrdan gelipdi keplejek, inni wekiltu bi salasatin. Men üç neferden çürim, üç adam bolsa, fakat serpim bir üç neferiň gürrüňi däl-de, her bir adamy kişi üç däne gyl-häsiýetde bolsa, men şondan çürim, mahsus Allah tebarek we taala meni şoňa başyna bela edip töňkedi. Awakna bi kulli jebbarin anidin, ol adamy ki, oňa muňa zor aýtýar, serkeş adam, halal-haram saýgarmany, garaz onuň munuň hakyny iýjek, zor etjek, zulm etjek. We bi kulli men daa me'allahi ilahan ahar, We her kimiki Allah bilen başga başga bir ma'budy çagyrsa. Ki muň hakynda inşallah men muň hakynda soran bir towzihatlar bererin ki biziň türkmen saramyzda şuň hakynda-da gynansak Allahdan gaýryny çagyrmaklykda ýalňyş bar görseň biz ony ilah bilemzak diýip. We bil musawwirin diýipdir bu gijeki gürrüňimiz şo gijeki ki men söz berdim şoň üstünde gürrüň. Şol ýaňky jähennemden bir bölek ot mahsus ekiz çekýänleň hakynda. Ýeni Allah tebarek we taalaň ulakan bir narahat zatlar bir adam iki ýeriň ýüzünde Hudaýa bende bolmany zulum edip zalym bolup onuň munuň hakyny iýip ony depip ony kakyp şu suratynda dünýäň ýüzünde ýaşan adam o biri Allah taaladan başga bir ma'budy çagyrypdyr oňa sygynypdyr we ony ma'bud bilipdir oňa ybadat edipdir we üçlenjiden näme bil musawwirin ekiziň hakynda ekiz çekýän adamlaň hakynda. Onam gynasak-da şu wagt şu fezaýy mejazyda, internetde, telegramyň üstünden, whatsappyň üstünden, başgaky fezaýy mejazyň marahim alatlarynyň üstünden ol bir adamlar ki biz özlerine henefi diýip, seňki henefiýeti gursaga urýarlar. Şolar gynansak-da hem akydada, we hem amallarda Henefi mezhebiň aleýhine, tersine, berhilafyna fetwa berýärler. Biçäre merdemi Türkmensährada şu arada bir topar ahullaň arasynda galygly, kimiňkiň dogrulygyny bilenak. Elbetde hop sen dogryny tapjak bolsaň, awwala barha klasda muzakeresi bolýar. Dogryny tapjak bolsaň o bir kyn zat däl. Ýöne dogra durmak kyn ýöne. Eger sen şu tamam şu yhtilafatlaryň içinde bir adam halysana doga etse. Şo Hudaý Teala sure Enfalda şuny aýdypdyr. Welew alimallahu fihim haýran la asma'ahum. Kafirler hakynda inen aýatçy. Birak elhamdülillah musulman. Kafirler hakynda inen aýatçy. Welew alimallahu fihim haýran. Eger Allah Teala şolaryň wujudynda haýyr barlygyny bilse, ýani şolaryň wujudynda bir haýry bar bolsa dogra gitmeklik. Dogryny düşünmeklik, la esma'ahum gatdan Allah Taala şolary hidaýat etjek. Ýani bir adam wujudynda dogra gitmeklik bolup, dogryny düşünmeklik bolup, elini serip ýa Rabbi Allah, meni hidaýat et şu ihtilafatlaryň içinde. Ehdini limahtulife fihi minel hak. Ýa şu ihtilaf edip duran zatlaryň hakynda meni hidaýat et diýip, özi Hudaý Taala sygynsa, Allah Tagala şol mana hem özi wade beripdir, we yehdi ileyhi men yunib. Her kim enabaty bolsa, Allah şony hidaýat etjek diýip. Onsoň dişinde bolar, huşunda bolar, dost sebäp bolar, ýar sebäp bolar. Hulasa Allah tebarek we taala saňa dogryny kökejek, dogry şu diýip aýtjak ýa. Sen hakka aýt, kalben şony tesdik etjek. We men yu'min billah yehdi kalbe. Her kim Allaha mu'min bolsa, çyndan yhlas bilen Hudaý bilen dogry durmaklyk maksady bolsa, ýehdi kalbe, Allah şoň kalbyny hidaýat eder diýdi. Ýürekden, içiňden aýtjak şu dogry şu. Ýüregiň kepbejek saňa. Ikilenjiden-de ondan soň etmeli iş näme? Bize gerek zat, Henefi mezhepden delil soramaly. Kamyl, çyn hidaýata geljek bolsaň doga etmeli. Henefi mezhepden delil soramaly. Oňa sen şu wagt şu mantagaň marahim şu bedgatlary etýänlerden soraňda, derrew Kurandan delil getirýär saňa. Hadysdan delil getirýär. Men tagsyr diý, men Kuranda imanym bar, hadysa-da imanym bar. Emma ilerki gaýraky her kim özüne Kurandan delili bar. Şeýle dämi? Şu ilerkileriň-de şu wagt özüniň Kurandan delili bar dämi? Eger gara bolsa her kim istidlally şahsyýet me bolsa, her kim Kurandan özüne delil tapýar. Biz Henefi mezhep, Henefi mezhebiň ulamalaryndan. Maňa akydada, maňa amalda, maňa sünnetliginde, maňa bedgatlygynda delil getir diý-de, ýanynda otur, ýazyp ber maňa diý. Hom şoňma ýüzi-gözüniň agarşyndan, saralyşyndan, solşundan, üýtgeşinden-de aňlarsyň. Keşil adamyň aýtýany hakmy ýa nahaklygyny. Şu bolup oturşyny özüň aňlaýarsyň-da. Şol adam bar, şu adam eliň aldaýar eliň, men edemak diýýär. El kepleýär, guramak men diýýär-de. Boýun-da şeýtýär, bilýäňmi? Dil-de kepleýär. Bokurdak bel hem bakýar. Emma göz görüp dur-da aldap bilenak. Şoň gözüni gözläp-de otursaň bar ahym, şoň ýüzi-gözüni aňşarsaň, Şoň özi olakan deliller şoň haklygy ýa nahaklygyny. Onsoň şu taýdan äkiniň hakynda şaýat bir iki jelese, üç jelese gürrüň bolsun, men şuny başardygyma görä açyklaýyn. Awal başdan awalde äkisler dürbin bilen alynýar. Hemen şu wagt filmlerdaryň hakynda ýa mobaýl bilen filmlerdar etýärler. Dürbin bilen äkis çekýärler, mobaýl bilen äkis çekýärler. Eksberdary ba durbin o mobaýl o şu zatlar bilen ýa filmberdary etmeklik bilen. Filmberdary hakynda uça gürrüň bereýin. Filmberdary hakynda serfen bir dine, diýanata, haýsy bir tälimi zada peýda boljak bolsa, şuňa ejaza beripdirler. O-da ejazanyň gürrüňi. Ha, her kim etjek bolsa edam ol, etmejek bolsa tagwa ygtyýar edip, muny etmese de beter gowy. Düşündirip bilýärmi aýtýan? Durbin bilen filmberdary edip bir zat öwrenmeli bolsa, Serwen ahun mollaň gürrüňde. Haýsy bir tälimi bir zat bolsun, mollaçylyk bolsun, başga bar ahim şoňa meňzeş haýsy bir tälimi bernama bolsun, dünýäň umury bolsun. Wagan şondan bir tälim alyp boljak zat bolsa, şuny tälimi zatlara bar ahim Ejaza beripdirler ki Barahim näme şundan istifade etmekligi. Ýani bir muratlar bolýar ki sen şony filmden başga suratda öwrenip başarjak ki. Şo suratlara Barahim saňa ejaza beripdirler. Hatda diniň hakynda serfen şi umury diniye ejaza berildi. Ol toýdan, ýasdan, gabrystana bir filmler etmeden, otaram toýdan ýadygär saklamakdan bir zatdan bulaň hiç haýsynda dürbin bilen ejaza ýok filmler etmekligi. Äkiziň hakynda şeýle, äkiz durbin bilen ýa mobaýl bilen. Eger äkiz şu durbinden, mobaýldan çykman, sersen şoň içinde dursa, fakat öz ýanynda durda, şuň hakynda ulamalar iki güruh bolugly, bäzen jawaz beripdirler, şon jedid mesele. Bäzende şunda jawaz bermäpdirler. Ihtilafy mesele, muň hakynda-da fetwa Onuňky ba etmeklik ba ejada ba eden adama kän gatdyryp boljak ýa onda-da tagwa näme? Tagwa şu ki sen bihuda zatdan el çekmeli. Allah tebarek we taala sure-i Mu'minunyň baş jagazynda mu'minleri aýtýar. Kad aflahal mu'minun. Mu'minler piruz boldy diýip. Kim şola? Ellezine hum fi salatihim haşiun. Wellezine hum anil lagwi mu'ridun. Mu'min adamlar ki nejat tapdy diýip aýtýar. Ol bir adamlary ki bihudadan el çekýärler. Bir wagty sen görýän şunda faýda dünýewiň ýok. Faýda uhrewiň de ýok. Hiç peýda ýok şundan. Şu peýdasyz zatdan näme etmek gerek? El çekmeklik gerek. We çebesa bolýar adamlar şu öz hanabadasyndan, öz aýalyndan, öz gyzyndan äkiz alýarlar. We şu äkizi bar ahim üstünden suw-syfada bolup, Görseň bir hanabadaň abraýyny külen ziri-sal salýarlar. Onsoň şu taýdan özüň hanabadaň şuny höwür ehtiýat etmeli, awala şer'en bir gerekli zatdy. Eger ehýananda sen bir äkli bir zady hanabadan çekmeli bolsaň bir mejburyýet bolsa baryp-da bararsyň sen mana bir ibermeli bolýarsyň bir pasportdan üçin bir zatdan üçin almaly bolýarsyň. Ferezen eger şeýle bir mort piş gelse şony işiň bitir ahyry çyramjak näme etmek gerek? Hezf etmeklik gerek. Hassa şi amana hop biz indi dürbin bilen eki çekmeke gonjaýyş bar diýipdan. Bir adam çekse hop zat diýip boljak ki. Muktada adamlar, ol adam ilki bagan ulama, ahun molla, diýanatda şolar bar ahim bir barmak çommaldyp tanylýan adamlar bar. Şol adamlar şu zatlardan ne göwreni çekmeli. Şo o näme diýip sen gürrüň berip dur, haram diýip, eki dogry däl diýip, Erteki gün millet şuň üstünden palanyň ahunyň üstünde palany ýerde gördüm, palany ýerde gördüm. Görseň, ol ahun aga fakat hetdi-jawazda dürbin bilen, mobaýl bilen çekdiripdir. O gözüňe dönen şony gawaryp, ol okandyp bar, öýüne ýapyşyryp goýupdyr. Oňam näme bolýar? Falan ahun-da ekiz çekdiripdir diýýär. Şo meň özüme barha piş geldi. Şa hafyz bir ýadygary ekiz oklaýly. Men dost bagyşla, men başarjak. Näme diýip, awala bihuda zat. Ikilenjende şoň yzy şeýle bir telekä-de, barsa baramaly, şoňa-da habardar bolmaly. Om derkul bir sürü ekizler bar öýde, ki murdy ehtiram wagy bolmaýar, belki ehanat bolýar, halyda ekiz bar. Kitapda ekiz bar, pulda ekiz bar, hamana patuda ekiz bar, ýorgan çökde bolýar, oglanşyň egin başynda bolýar. Ol bir ekizler iki dost defelenip gezip, ehanet bolupdyr-da, olara sylag-hormat ýok. Şol ekizlerde öýde bolmasa gawy. Emma olarda näme? Bu gün naçar bolar, ol pynpagçy, pomidor, kerte we sogany ýok ekiz. Galan maly hemme zady ekiz gurupdyrlar. Şeýdem portkalyň daşyna görseň bar ekiz bar. Onuň adamyň ekizi bar, bir zadyň ekizi bar. Mowzuň da daşynda bar bir ekiz bar. Şoňa da urjak bolsalar başarýarlar ýani. Onuň aýtjak bolýanym, ol bir ekizler ki ehtiram ýok. Depelenip gezip ýa hal-halsyz diýen zatlarda munda hiç bir günäkärçilik ýok. Elbetde, ulamalar şoňa gürrüň edipdirler ki, aýa şyla-da bola-bola perişde gelýärmi ýa gelmeýärmi? Şon ulakan gürrüň şuň üstünde, her öýde janly zadyň ekizi bolsa, ol bir ekizler ýeke şerigat şony söýmeýär, şol öýe rahmat perişdeleri gelýärmi ýa gelmeýärmi? Gürrüň rahmat perişdeleriň üstünde-de, bu perişdeler ýeke kiraman kätibin ýazýarlar-a, bular hemişe sen bilen bar, Meger deşik gireňde, hammama gireňde şular senden juda bolýar. Om hammamyň içinde, deşigiň içinde bu näme edip duranyny näce bilýär? Mufti Şebi rahmetullahi aleyh diýipdir, şolaryň ýüreklerine elham bolýar diýipdir-de. Ki şu hammamyň içinde näme edip dur? Haýsy bir günä edip duranda bolsa, elham bolýar, şoň meblasyny ýazýarlar, o şoň meblasy bilen ne bar ahym? Şu bendäň hesabyna girýär diýip. Onsoň şo taýdan şoň-da hakynda hop wada kim mejbur-da sen indi çäre ýok, hiç bir ek, öýi ýok ki şonda ekiz bolmasyn. Nagyl oglanlaň kitabynda bar. Allah Taala maaf etsin, inşallah umyt bar ki o derekli biz rahmet perişdelerden, şon ki biziň magdurymyzda däl, inşallah biz mahrum bolmarys. Elbetde bir gürrüň bar, hala halsada depelenýän ekizler dogry däl. Bir çili galyçalar bolýar şu wagt mahsus surat çekýärler. Mahsus özi bar hem adam çekýärler, mahsus bir zenanaň ekin çekýärler. Görseň bar hem permanyň ýerinde goýupdyr. Görseň öýüne gysyryp goýupdyr. Ol bir hal-hadysa eken, şonda ekiz bar. Ol ekize sylag-hormat edilýär. O-da näme bolýar? Dogry şol haram ekize girýär, ol hem dogry däl. Hop indi bir wagtda öýe güplen alypdyrlar, bir zat alypdyrlar. Hulasa bir edipdirler-de, owal barmyş diýip, ekiz alypdyrlar. Ondan ördegiň ekizi bar, gazyň ekizi bar, adamlaryň ekizi bar, görnüp dur bärden gözläňde. Olary näme etmeli? Onda şolaryň kellejigini aýyrmalydan. Ýagny ekizi bir şekile getirmeklik, ki şo bilen şo ýaşap başarmasyn. Sen şu wagt äkdiň ma eliňi kesseň, aýagyňy kesseň, ikidiriňi kesseň, biriňi kesseň, onda ýene o bilen mahluk ýaşap başarýar. Emma kelleni kesseň, kellesini aýyrsaň, ýüzüni mesh etseň, o bilen marahym mahluk ýaşap başarmaýar. Şo taýdan öýde heýana şu zatlar bar bolsa, şoňa hulasa bir akja çesip, ýa akja lak urup, Ýa şoňa meňzeş haýsy bir tertip goýsaň, şoň kellejigini näme etmek gerek? Aýyrmaklyk gerek ýagny. Ta ki ol günäkärçilikden biziň barahym ýaşaýşymyz çykar ýaly. Ondan şo barym mujessemeler bolýar öýde. Hamana düýäňki bolýar, sygryňky bolýar, goýnuňky bolýar, görseň ulakan eşegiňki bar, oglanjyklar üstüne böküp gezip ýörler ahy. Mujesseme şularyň hemmesi. Ol bir mujessemeler ki şonda sylag-hormat ýok. Oglanlar oýnamadan şeým alyp duruň öýe. Eşek bar, at bar, düýe bar. Ha. Gurjaklar bardy porum-porum. Şolary ýiten oglanlar oýnap gelip beren bolsa, ihanat bolupdy-da zat olara, onda hiç bir günäkärçilik ýok. Elbetde, şol gurjaklarda ertir gün oglan mana bir ýaşapdyr, iki ýaşapdyr ýa hemintöri keýfine gezip dekorasion edip göýäňde getirip goýsaň, şol botuň hökmünde, oşa ulakam bir günäkärçilik, ol öýe-de rahmet perişdeler girmeýär. Ony aýtan jylla girip köplenç şol öýde kän muşkilatlar tapylýar diýen. Ýene bir zat bar. Ol ýaňky kiçijik ekille bolýar. Mekge bolýar, Medine bolýar, eki çekipdirler daşdan. Awunjak-awunjak kelle görünýär. Şoňa-da habardar bolmaly. Sen bärden gözläp durň, eki adam görnüp dur, ulakan adam bar. Ýagny zenana bar. Şolaryň hetmin kellelerini bar ahym tertibini bermeli. Aýyrmaklyk gerek. Reňk zat salmaklyk gerek. Emma bir Medinäň, Mekgäň ekili bar, ýa haýsy bir ýer bolsun, awunjajyk kellele görünýär fakat bar. Bir adam bolup da ahym bu kim bi nä porun bi hiç bir tanyp boljak zat däl. Şolarda-da hiç bir muşkil ýok, şoňa elbetde habardar bolmaly. Küllen osam wede gaýry jandar zadyň ekizi bolsa öýde irady ýok. Derýa ba, maşyn ba, motor ba, jeňňel ba. Şoňa meňzeş haýsy bir zat eke şonda jan ýok. Ýagny heýwan bolup bar ahym Jandar heýwan bolmasa, şonda şol ekizlerde irat ýok ýani. Elbetde, eger eýäni ýaňky aýdyşym ýalak, jandaryň ekizi bolsa, onuň kellesini aýyrmak bolar. Ondan soňra jandaryň ekizi bar. Jandaryň ekizi bolsa, her suratynda bolsun. Ol ekizler iki sylanýar, hormat edilýär. Hamana näme ýalak, näneň ekizi, dädeň ekizi, kakaň ekizi, babaň ekizi, oglangyşaň ekizi. Hem şolary her onman Sen kümediňde saklap albomyň içinde, ýa gabadrakda bar dikelt dogy käde-käde özüň görmeden çürim. Ýa şoňa meňzeş tagsyryň ekzi palanyň ekzi, şularyň hemmesi set-de-set haram zat. We rahmat perişdesi şolara girmeýär. Ertir kyýamat güni şolara jan bermeli diýip Hudaý teberek we taala gaty bendelerini gyssaga saljak diýýär. Şonuň käzatlar bar-da, biziň ýanymyzda erişi ýok, Hudaý taalaň ýany beter olakan zatlar. Käzatlar bar, Hudaý taalaň ýany olakan zat, biziň ýanymyzda erişi ýok ýany. Nagada zatlar şu suratynda bolýar. Otam şu suratynda ýaňkylary albomda goýmaklyk ýa ýene bir zat şoňa meňzeş baraka häk etmeklik şi olakan bir günäkärçilik. Bir metlep men size aýtjakdym. Hawa. Ekiz onda näme suratynda jaýyz onda? Ekiz serfen, kiçjik bolsun, ulakan bolsun, bir sen mähzuriýete girýäň, sen bir mejburiýete girýäň, sen bir daraň diýleň öçýän, çäre tökenmeklige barýaň. Şynasnama gerek diýip dur, gözernama gerek diýip dur. Şaýat geljekde aga gözernamada üçin şeş şeýle eke çekdirmeli diýdiler bize. He? Külli tene bar hem eke çekdirmeli diýsem mana bir ýarym metr. Ehtimal bar diýseler urýak bulaň her günde bir zat çykarýarlar. Indi şonuň şonuň kyýalak haýsy bir ekdiki mejburiýet bolsa şoňa gonjaýyş bar, şonuň şähetde bar, ejaza bar. Emma ol bärdäki surete öz ygtyýary bolsun, zat bolsun, olar oňa höwre habardar bolmaly, beter şoň hakynda Hudaýdan gorkmaklyk gerek. Hulasy hokmy ki ekdiň hakynda şi. Emma hop, indi gürrüň şuň üstüne, ellet näme diýip şu zada yslam gaty durupdyr. Näme illet bar? Bir weli illet bolýar, bir weli hikmet bolýar. Sen şu wagt çarradan geçmeli, gyzyl çyrak gyrmyz bar-da. Çyrak gyrmyzdan geçmeli. Näme illet bilen geçmeli? Şoň patyşa aýdypdyr. Illet şo şoň. Näme hikmet bar munda? Tesadüf bolýar. Ýa. Tereddüt güýçlenýär bir-birine, tesadüf bolýar. Maşyn maşyn bilen, maşyn adam bilen ýa heýwan bilen, şoňa hikmet diýerler. Näni geçmeli? Patyşa aýdypdyr, oňa illet diýerler. Bilýäňmi? Geçmeli näme diýip, şoň patyşa aýdypdyr, şoňa illet diýerler. Näme üçin geçmeli? Onda şu taýda muşkilat tapylýar. Şoňa hikmet diýilýär. Onsoň şu zatlaryň hakynda illet näme? Näme üçin öýde ekiz jandar ekiz goýmaly? Näme falan etmeli? Illeti näme? Hudaý bilen pygamber aýdypdyr. Allah Taala bilen pygamberimiz aýdanda, Muňa näme diýiplik ýok. Bendegide Bendegi ra çegunegi naşaýadyr. Näporumlyk ýok bende boljak bolsaň. Sen şu zamanda gadym zamanda bende barmyşdyk. Oşoň bendesi bolup başoň ýanynda ýaşarmyşdyk, golamymyşdyk. Ony getir bolýar, muny getir bolýar, ony beýtmeli bolýar, muny şeýtmeli bolýar. Olaň gürrüň edip bilmeýär. Ussat sen bagşy seýit şuny näme üçin aýtýaň sen şuny? Näme üçin etmeli? Sen näme işiň bar? Bar sen bende dälmi diýdi oňa. Sen men golam dälmiň? Hawa. Bar şu aýdylan et diýdi. Bu-da suratynda yslamda sen esl şu buýruga görä bolmaly. Elbetde, hikmetini-de bäzen ulamalar aýdypdyr. Mysal üçin, ekdiň hikmetiniň haramlygy hakynda serben ekdiň gürrüňde. Haýsy bir zatlary ki, şoň yzy telekä barjak bolsa, şony şerigat haram edipdir, haram meňzeş edipdir. Ferezen näme ýalak? Hamana şo gabryň öňünde namaz okymaly. Hazreti Umar razyýallahu anh hakynda gelýär, bir adam Gabryň öňünde namaz okyp duran şonda ony el kabr, el kabr, el kabr diýipdir diýip. Ýani gaty gorkusyndan öňünde gabyr bar. Näme diýip şu gabryň öňünde namaz okamakdan nehy edilipdir, men edilipdir. Hudaý üçin okyp dur Allahu ekber diýen şo, ruku gitýän şo, seždä gitýän şo. Şol gabryň öňünde durup namaz okaýsaň, sen şoňa eňilip duran ýalak, sežde edip duran ýalak bir meňzeşlik bolýar. Ehtimal bar aýanda-da bir syýa adamlar be murur zaman şony başga bir zatmyka diýip, Ir terekä barsa baramaly, şo taýdan şony nehy edipdirler. Hemçinanki Simaýy Faruk Azam razyýallahu anhu-da kitapda gelýär, Molla Abdulla Ahmediýan rahmetullahi aleý, Kürdüstanyň ulamalary şony ýazypdyr. Şonda diýýär ki, Hazreti Omar razyýallahu anhu wagtynda bir däne gabyr tapyldy diýýär. Şu Arago, Bagdado, Kufa şu wakalarda. Açyk görüpdirler, täzeje jeset. Ondan-da adamlar ýagyn dileýärmiş Hudaý saklasyn. Şo zamanda şu zatlar barmyş, gadym zamanlarda. Onsoň bu kimiň gabry? Daniýal aleýhissalam ýazgyly. Daniýal aleýhissalam gabrymyş, ýazgylymyş gal. Faruk Azam razyýallahu anhu name ýazdylar. Ýa Amirul Mu'minin, ştada şeýle-şeýle bir gabyr tapylgyly. Daniýal aleýhissalam adamlar-da mundan ýagyn dileýär. Muny näme etmeli? Ýöne ştada şeriat yslam dogry pygambar, öwlüýalary sylag etmeli, hormat etmeli. Emma ol bir ýerde eken sen şu gabyr sylag etmeklikde yzy fitnä barjak bolsa, şo taýdan bana hem şony şoň hakynda çyndan bir tedabir etmeklik keşiň öwüne geçirmeli. Hazreti Ömer razyýallahu anhu öz ferasaty bilen, durbinisi bilen näme etdir? Gijäň garaňkysynda diýdi diýe, dessur berdi diýe. Ýa onki däne çukur şo, ýa 20 däne çukur şo. Gijäň garaňkysynda eltiň bir ýerden onki däne, 20 däne çukur gazyň. Wagtdan bir jesedi sylag-hormat bilen şeýläk jaýlaň, hiç bir adam şuň nirdedigini bilmesin diýipdir. O näme diýip şeýdipdir? Pygambaryň gabry ki, hä, şuň yzy şirk we butperestlige şu zatlardan barýar ýaly. Şo taýdan gorkupdyrlar. Sen şu wagt. fitneýi gabyr hemişe adamlaryň arasynda ynsanyýeti kän gomrahyýa çekipdir. Äwwelin butperestlik Adam ataň oglanlarynyň arasynda döräpdir. Müň ýyla çenlim Adam aleyhisselamyň özi oglan uşagy jet der jet ta sekiz puşta çenlim hemmesi muwahhid bir dindar adamlar çykýar. Emma şu arada ahyrkyla bir bäş däne öwülýalla barmyşdyk. Wet diýe, Ýagus diýe, Ýauk diýe, Nesr diýe, Siwa diýe. Nuh aleyhisselam surasynda şular geligili. Onam şu bäş nefer öwülýalla dünýeden gidende Bular-da gawy adamlar, adamlar perişan bolup zat edip näme deýli, ha näme deýli. Bular biz gawy görýärdik, bular gawy adamdylar, bular gawy doga etýärdiler, bizde dogalar kabul bolýardy. Şeýtan aňyrdan gelip şol ýol öwretýär, ekiz çekiň. Muhlyslar gaýtarypdyr kim, eý şular aýdanak, aýtmadyk zady şulaň. Ýok biz gawy görýäs diýdiler diýýär. Bir mürür zaman, bir garyn geçdi diýýär. Soram ýuwaş-ýuwaş müjesseme çeken tapyldy diýýär. Men indi mefhumyny aýtýan şu rowaýatyň Sahih Buharyda gelýär. Soňra soňra okula, Şony eltip metjitde goýdular diýýär. Soňra okula, soňra okula, muň parhy näme, näme porun bi? Soram şu ybadaty butperestlik şoň mebnasy bilen başladylar diýýär. Biz bile, biz bilen Hudaýyň arasynda araçy, biz bulara ybadat etýäs. Bula Hudaýdan bize diläp bermeli diýen gürrüňleri aýdyp, şeýdip butperestlik etmän durdular diýýär. Şu taýdan şeriaty yslam sen şu wagt öde, azy köpi 124 müň pygamber geçipdir. Näçe däne pygamberyň gabry belli-aý? Külli dünýede sen gez. Dakyk belli pygamberyň gabry näçe däne? Bir-ä Halylullaň gabry bar, Ybrahym aleýhissalamyň. Şähri al-Halyly Beýtul Mukaddesde. Şo wakalarda. Bir-de Pygamber Hudaý salam gabry belli. Galan nirde gabyr belli? Bir ferzi bir zat aýtýarlar ki, Türkmenistanda bir gabyr getiripdirler ýene. Eýýup aleýhissalam diýip. Şu taýda bir däne ýa ýolda gelýärkäk, Eýýup aleýhissalam diýip bir gabyr, onça taýda Aby Germ bar diýýär. Men diýdim, Kuran näki, Eýýup aleýhissalamyňky Kuranda gelipdir. Ola o Beýtul Mukaddesiň adamsy. Horasanda näme işleýär o? Jergilanda näme işleýär o? Ikilenjende Eýýup aleýhissalama Allah tebarek we taala Urkuz birijlike diýip aýtýar, aýagyňy uruşdak, şo taýda sowuk suw çykjak diýipdir. Bulaňky gyzgyn suw bolupdyr. Ýa suwda üýtgedimi han? Mekanyny üýtgäpdir, suwda üýtgäpdir. Näme hi? Ýalan gürrüň şular. Gaty ýalňyş gürrüň. Onam şu suratynda bolýar, sen şu gabyr, fitneyi gabyr hemişe ynsanlary kän gümrahiýe çekipdir. Oň şu taýdan şoň hakynda gaty habardar bolmak gerek. Elbetde ulamalaryň zatlaryň bir gabryny belli etmeden şim zat, muň bir memnuýeti şerisi ýok. Şeýem ýöne şuň hakynda gaty habardar bolmaklyk gerek, kime bada şuň il bildirege baramasyn. Ýa şoňa meňzeş bar ahim ýaňky Sen şi Gün dogup gelýärkä namaz okymaly däl diýilýär, nefil namaz. Gün ortadaka namaz okymaly däl diýilýär. Gün batyp barýarka şo şonuň ikindisini okysaň bolýar. Başda namaz okymaly däl, nefil okymaly däl, kaza okymaly däl diýilýär. Näme diýip? Şo şo wagt şeýtanperestleň şu güne sežde etýän wagtlary, aftapperestleň güne sežde etýän wagtlary, şo wagt şeýtan şahyny çykarýar. Şu bir bir syry rowaýatlarda gürrüňler geligini Pygamber Hudaý aleyhisselam Bir teşabuhati zahyry, zahyry şolara meňzeş bolmaklykdan ne öz ummatyny näme edipdir bilýäňmi? Gaýtarypdyr ýa. O şolaň ajam ne şular ekiz. Ekiz de şu hikmetiň içinde. Şu ekizden ne ummat islamda köpden köp fitne döräpdir. Bizlerden awalkydan fitne döräpdir. O şu fitnäň öwüne geçmeden çynym Pygamber Hudaý aleyhisselam şu ummaty gatydan gaty haýkyrypdyr. O şoň şoň bir çetini şu bir türkmen sady görüp dur. Men daýlam ol. Garabulagow Garakçy, Jedidiň adyny Erfanabat dakdylar. O şo bakarady meň daýylam bar, Bäher keçe syrynsyçy. O şolaň öýlerinde bar ahym, ulakan tagsyrynyň äkilleri bar. Şony öýden çykarjak bolanda ýürekleri ýarylyp barýar. Olara şoparyny düşündiripdirler, şu bereket getirýär. Daýym Maşyr daýym diýen. Tagryban segsene golaýda bardyr. Garry ýygly bu at. Om arada meňe bir dopuldy, ýegen sen beýdip gezipýäň, ýegen sen şeýdip gezipýäň, saňa wehhabi diýerler, falan diýerler. Daýy indi göz-göniň biri, gaharjaň özi. O men daýy dur diýdim. Näçe ýaşyňda diýdim. Şo wagt 75 dä bardy. Mundan owal ekiziň haramlygyny eşitdiňmi, eşitseňem sen diýdim. Eşitdim diýdi. Eşiden bolsaň öýündäki näme onda diýdim. Şerigat üýtgämi meger diýdim. Sen diýdim halalyny, haramy halal edip durlar diýdim. Şony aýdanda biz wehhabi bolýas diýdim, olaňky dogry bolaýan o saňa diýdim men. Eý, bilemok öyle ýegenjan, bilmeseň daýyjan bille goý diýdim. Ýol diýdim, Henefi mezhep, Henefi mezhep. Gadymdan gelýän, gadymdan gelýän ýol diýip diýdim, şuny nagadar zatdan üýtgedip barýarlar da, üýtgedip barýarlar, kepleýän ýok bu täsbana. Hop, Allah taala towfyk bersin, inşallah galan gürrüňi, ke Pygamber Hudaý saňa aýdan kepleri bar, äkliň hakynda, inşallah ony erte agşam Allah taala towfyk aýdyp berer. Wassalamu aleýkum we rahmetullah.